بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: اعلم أن نواقض الإسلام 10 نواقض. نامد يا رحمه الله باللي يعني اعلم واجب شكل باللي dini bozayanlar 10 sanıqtır diye. Şimdi şu sözlerini yetişmen Şeyh Fevzan hafizahullah durup şu diyen yerine açıklayacak oluyor. Nevakid nama bozayan zatlar. Yani insanın teradini, ruhunu bozayan zatların boluşayalıp adaminin dinini, İslam'ın bozayan zatları. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâle şeyh rahimahullah, i'lem ditti. Yani kitabının başında ama i'lem deyip başladı. Yani i'lem dediğine ama teallem vefhem. Öğren ve düşün. Öğren, düşün. Ne için i'lem deyip başladı? Ve hâzihil kelime yu'ta biha lil ehemmiyeti. Yani şu idin naqi aydılacak zatlar nama gati muhim zatlar, esası zatlar bolanlar için başı nama billi. Sen ünsün çek ya. Yani şu billiyilecek zatın anlarsın naqi zatlar, gati esası zatlar. Ve nama üns verdinle ve tenbih ve sen ünsün çek ya. Ala ehemmiyeti ma ba'daha. Yani şunun sonundan gelecek zatların nama sana hükman ehemmiyetli esası zatlardığına. Anna nevâkıdal İslami 10 diye. Yani billiyenden sonra nâme dedi? Dinini bozayan zat 10 sanıqtır dedi. Yani bunu bilmeklik hükman eken. En nevâkid nâme cem'u nâkidin. Nevâkid köplük yani İslami dinini, imanını bozucular. En nevâkid bozucular diyor. Birliği nâkid bozayan zat. Yani ne ilmani de bozuyor? Yani el mubtilat. Puca çıkar ya. Sen Müslüman bol, ha şu onun haytham olsa birin essen sen näme kafirlige çıkarıyor. Dinne kazanan sogaplan hemmesine Müslüman kan. Kazanan sogaplan barnam batıl etiyor, puca çıkarıyor. Sogap senden dökülüyor. Misli nevâkidil vudu. Goya täride bozayan zatların bolşuyalık näme İslam'ını, imanını bozayan zatlar var. Bismillah deyip näme ağzın burnun şartab yüzün yudun ellerini yudun. Kellana mes çekip ayaklarını yudun. İğinden näme yana meydan ettin, öňündäki eden zatdan bolmadyk ýalak boldy dämi? Senem edil şoň alak diye. La ilahe illallah Muhammedar Rasulullah diye kelime-i şehade verdin. 50 yıl namaz okap geldin, hac edip geldin, agdy bekledin. Ýagdaýyň bolu zekat verdin, hayır ihsan ettin. Soňra mäňe agdyjak şu onuň bir ýerine ettin, onu Allah sevdin. Ya şirk ettin näme? Bar vadın näme mubtilat batıla çıkarıyor. Bozuya bolmadyk ýalak etýär. Nevâkidul wudu diýil şey alaqdy. Ay mubtilatuhu. Yani nama däletini bozuyan zatlaryň bolşýalyk, dininiň bozuyan zatlar var. Enne şu bäbe näme bir kuştanak ady var. Käbir ulamalar näme nevâkid diýip atlanýar. Yani nevâkid el-İslam diýip atlanýar. Yani İslamyny bozuyan zatlar. Akabir ulamalar kitaplarına esbabur ridde deyip atlanır yani ridde din murtet bolmakluğuna näme sebep bolýan zatlar diýdiler. Esbabur ridde yani näme kafirliğe riddet etmekliğine, kafirliğe dolanyp barmaklygyna sebep bolýan amallar diýdiler. Akabir ulamalar enwa'ir ridde diýdiler. Yani murtetlige näme çykarýan görnüşler diýdiler. Yani murtetlige çykarýan amalların görnüşler deyip atlanırdılar. İnne näme biz tapawud ýok, nevâkidil İslam dinel bolsun, esbabur ridde diýilen bolsun, enwa'ir ridde diýen bolsun, hemmesiniň bize öwretjek bolýanlary näme? Barza. Yani atlar ýetgänem bolsa öwretjek bolýan näme? Mazmuny, maňzy bir zat bolmuş. Onuň haýsam bolsa birini sen ey musulman etdiňmi? Sen dol İslamdan näme çykýan kafir bolýan. Tayyip, şu da bilmeklik muhim mi Müslümanı? Muhim, hükmani suratda bilmeli. Ve ma'rifetuha muhimmetun cidden lil muslimi diye. Ve özüne Müslüman diyen adama şu dinini bozayan zatlar bilmeklik hükman. Ne için bilmeliken? Min ecli en yeçtenibeha. Şu zattan daşlaşar yalak. Ve yahdara yeçtenibeha daşlaşar yalak. Şu amallar yetecennebuha. Şu amallardan daşlaşar yalak.
ve yahdara minha ve ağalaner yala, qorqor yala. Sebep diýsen näme? Musulman diňe hayır tanamalar, musulman şerem tanamaly. Näme üçin? Şo şeri görönne tanar yala, gaýdar yala. Emma erwedin şerin nämeden bilmesen, ödün şo zady nädip edip ýöreniňi bilen. Şo şu käbir adamlar aýtýan, sen şu etýänlaryň erwet diýen bolyn, yo men niýetim gowdy diýen. Näme üçin? Ol eýem ödüniň edip ýören zadynyň erwetdigini bilen. Ondan diýen ýok gardaş. Näme urfy adatda şu sen etýän zadyňa hyýanat diýilýär diýen ondan estağfurullah men bilmänler. Şoň üçin näme dininiň gaýym bolmaklygyny isleýän, käfirlige gaýtmaklygy islemeýän adam hukmany suratda görünne tanar ýalyk, gaýdar ýalyk, daşlaşar ýalyk, ägälener ýalyk hukmany suratda näme şu dine salyan amallar bilişin ýalyk, seni dinden çykaryan amallara näme öwrenmeli. Näme üçin? Dine salyan amallary öwrenmeli, etmek üçin, dinden çykaryan amallary öwrenmeli, näme saklanmak üçin, gaýtmak üçin. Şoşu Huzayfa ibn al-Yaman diýen sahaba näme diýär radiyallahu anhu? Kim bolan Huzayfa? Rasulullah'ın sırrının ayeti bolun. Şo näme diýär? Kânen nâsu yes'alûne Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme anil hayri ve kuntu es'aluhu aniş şerri diýär. Hemme adamlar Rasulullah'dan diňe hayır zatlar, gowy zatlar soradylar diýär. Emma men nämen sorardım? Şer zatlar sorardım. Näme üçin? Mahafete ey yudrikeni. Birden şo şer maňa gelenne tanap daşlaşar ýalyk, äge bolar ýalyk diýär. Şoň üçin diňe haýyr öwreniň ýetenine, haýyr öwrenen soň şu haýyryňy bozýan zatlara öwrenmeli. Gorar ýalyk haýyryňy. Tayyib. لأن المسلم إذا لم يعرفها فإنه يخشى أن يقع في شيء منها. لأن المسلم لا يمكن öwrenmeli ken sebäp diýen musulman adam diýär. إذا لم يعرفها şu on sanak dinini bozýan zatlar bilmese, tanamasa فإنه يخشى ona näme gorkulýar diýär en yaqa'a fi şey'in minha şu onun bir ýerine näme düşmekliginden. Muslim diýilýän adamlar şu zatlar öwrenmese nädip ödüň şu şirke düşenini bilmän alýar. Şoň üçin inne bu zat nämeken minel huturati vel ehemmiyeti bi mekan. Yani gaty näme howply, hatarly bäl eken. Gaty howply, hatarly öwrenmesi muhim zat eken. Lianna nawaqid al-islam ve mubtilatuhu ve ma'rifatu esbab ar-riddati an al-islam muhimmetun jiddan. Yani İslamda diýen näme nawaqid al-islami, İslamı bozýan zatlary, İslamyň batyla çykarýan zatlary, seni murtetlige näme yetmekligiňe sebäp bolýan amallary öwrenmeklik näme İslamda gaty bir näme uly orny tutýan ilmeken. Sen bu dinini näme goramaklyk üçin gerek. Ve riddatu anil-islam. Riddet diýmeklik näme dinden dolanmaklyga diýilýär. Dinden çykyp küfre gaýtmaklygyna riddet diýilýär. Ma'naha ar-ruju'u anil-islam. Yani er-riddatu anil-islam diýdigi manysy er-ruju' dönmeklik bolýar İslamdan. İslamdan dönen, İslamdan çıkan adama näme diýilýär? Murtet diýilýär. Bir yerine murtet diýilse pikredin asly musulman bolup soň kafir bolar. Emma İslam'a girmedik kafirler kuffar diýilýär, kafirler diýilýär. Emma murtet diýilse bil ha musulman ekenne soň näme bir amal edip dinden çykyp murtet bolupdyr diýilýär. Tayyip men min irtedde yani riddet näme asly sözi irtedde sözünden gelip çykan. Irtedde de näme? Yani raja'a, dolanny, dönny, gaýtdy diýmek. İslamdan dön, İslamdan gaýtdy. Nira gaýtdy? Kufra gaýtdy. Qala Teala. Hatta näme Allah Teala da musulmanlary ägelenlerin şu murtetlik zatlarından saklanmaklygy. Maide surasynyň 20-nji aýatynda näme diýär Allah Teala? Wa la tartaddu ala adbarikum. Yani wa la tartaddu dönaýman siz täzeden ýygyňyza, yani kafirligiňize. Sahabalara yüzlenýär Allah Teala. Siz ön kafirdiňiz. Soň näme Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sebäbi bilen, dagwaty bilen İslam'a girdiňiz. Inne täzeden ýene näme kafirlige çykaran amallar edip we la tartaddu. Dolanaýman siz ala adbarikum öňküýalyk ýygyňyza kafirlige. Eger siz şey isleňiz feten qalibu khasirin. Dol näme utulanlara siz aýlanarsyňyz diýär. Utulan bolup dönersiňiz diýär. Ve qala subhanahu ve Baqaran 207-nji aýatynda Allah Taala näme diýär?
Ve men yertedid minkum an dinihi. Ve men kim yertedid murtet bolsa, dönse dininden minkum, sizin biriniz musulmanlar, an dinihi dininden. Feyemut, ölen tövbe etmen, feyemut, ölse şu murtetliğine, ve huve kafir. O adam kafirdir. فَاُولَٰئِكَ حَبِتَتْ اَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَنَامَ Dünyada eden amallarının bağıram habitat, puca çıkanlar, sevabı yoktur, sevabı dökülendir diye. وَالْآخِرَ ve ahirette de dünyada eden amallarının peydası vermez, doğdaki olurlar. وَاُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ وَنَامَ Olurdur nâme odun eyeleri, doğdaka düşecekler. Hum fiha halidun, öden düşen sonlar o doğdakta halidun, ömürlük kalacaktırlar diye. İnne şu nâme tahzir, ulu nâme duyduruş Allah'dan. Şedid, ödüm Allah'ın gatit duyduruş veriyor beni. Gati egelenler ya dinen aytmakla. Nâme mu'minlere nâme diye Allah Teala ve men yertedid minkum eyyuhel mu'minun. Ey mu'minler, sizin içinizde biriniz murtet bolsanız dininizden. An dinihi dininden fe yumut ve huve kafir diye. Ve lem yemut ve lem yetub qabla'l mevti ve yerci ila'l İslam. Ve ölmedinden öňem tövbe edip İslam'a qaytmasa näme olur? Fakat habitat a'maluhu. Şüphesiz onun näme? Ey batulat eden amallar, batıllar, sevaplar dökülendir diye. Fid dunya vel ahiret, dünya ve ahirette. Ve ulaika ashabun nari hum fiha halidun. Ve olurdur näme? Dogda hayaları ve önne ömürlük kalacaklar diye. Ve Muhammed surasının 25. ayetinde Allah Teala näme şu murtet bolmakluktan, dinden dönmekluktan ägerlenip näme diye? İnnellezîne irteddû alâ edbârihim min ba'di mâ tebeyyene lehumul hudâ eşşeytânu sevvele lehum ve emlâ lehum diye. İnnellezîne şular yalaka murtet bolanlar alâ edbârihim izlerine küfre dolananlar diye. Min ba'di mâ tebeyyene lehumul hudâ. Min ba'di mâ tebeyyene beyan bolanlarından son olan ama hak hidayet yol. Eşşeytanlar diye olan ama sevvele lehum. Zeyyene zinetlandıran diye küfür amalları. Ve emlâ lehum ve olur nama umid arzu vasalan. Yani olur şeytanın nama pısı pucurluğuna, umidu arzuuna öğlerini ağladık nama hak beyan bolansan murtet bolan adamlardır diye. Olur nama ebedi doğduk, vacip bolya olur. Ve yine Maiden 54. ayetinde yankı Ya eyyühellezine amenu men yertedde minkum an dinihi. Ey iman edenler diye içinizde biriniz nama yerted dolansa diye an dinihi dininden fesevfe ye'tillahu bi kavmin Allah Teala nama şeyle bir kavm getirir diye o murtet bolanın derine yuhibbuhum Allah nama olur söyleyenler ve yuhibbuneh olur da Allah'ın söyleyenlerler diye. Yani ol hakiki müminden sıfatı nama ezilletin alel müminin öz mümin musulman doğanlarını şeyle bir hoşamay pes ve ünlüdürler diye. E'izzetin alel kafirin emma kafirlara gazakkelen nam a'izze güçlüdürler. Bet duryanlarlar diye. Ana mü'mine şunalak bolmalı. Bir-birine näme har zelil pes bolmalı. Ma kafira gazakkelen nam bet durmalı. Men yertedid minkum an dinihi. Näme diye yerci an dinihi. İçinizde kim näme murtet bol dininden gaysa diye. Ägelenler ya fe fi hadihi'l ayat at-tahzir min er-riddeti ve'l-va'id aleyha. Umumiyan qalan ayetlerin hemmesinde näme va bizi dinden gaytar dinimizden näme dolanmaklygy, murtet bolmaklygy näme gorkuyan, murtet bolmaklykdan gorkuyan ägelenler ýa we kim eger şeýse oňa näme dowdaky, onda da ömürlük galmaklygy wada berýän näme ayetler bar. Enne hadislerde näme gelýär? Ve emmel ahadis, hadislerde murtet barada näme gelýär? Fakat qala sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis Buhari'de, Müslim'de Abdullah ibn Mes'ud'dan gelýär. Näme diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem la yahillu demumri'in muslimin illa bi ihda thalath. Ya halal bolmaz diye bir musulmanın gany şu üçün bir yerini etmese diye. Yani musulmanın ganyny halal etýän var şu üçün bir yerde. Şu üçün bir yerini eden musulmanı öldürmeklükde näme dinine hakymyz var. Birinjisi näme es-seyyibuz zani. Es-seyyib näme hakiki İslam nikahyna göre er görün ya da näme ayal görüne seyyib. Hakiki İslam nikahyna göre er görün ayala ya da näme ayal görün erkege. Emma bir näme hele yal kaçıp öýlenýär. Şayat yok, nikah yok. Ol adam öýlenini hasaplanana. Şeriýata göre öýlenen hasaplanmaly. Şoňa seyyib diýilýär.
enne näme şeriğada göre näme öýlenen ya ära çıkan ayal näme zina es-seyyibuz zani näme dilýär öldürülýär. Ya bolmasa en-nefsu bin-nefs ya da näme nahak adamyny öldüren adam näme dilýär öldür. En-nefsu bin-nefs bir nefs öldürdüňmi nahak senem öldürülýär. Üçüncüsü näme et-tariku li dinihi yani murtat bolan adam. Murtadın şu dünyada yaşamana hakkı yok. Murtad öldürülýär gone. Hada huwa şahid. Yani yanki şu zat bilen temamında degişleri şahidi. El mufariqu lil cemaa. Yani murtad hasandan hem murtad bolan ya mufariqu lil cemaa Müslüman cemaatından çıkıyor. Ya murtad bolan Müslümanın mufariq çıktı. Nämeden Müslümanın cemaatından? Ya bu näme öldürmeli haklı. Üçün bir yerden adam näme İslam'da hükmü ölüm. Ve qala sallallahu aleyhi ve sellem men beddele dinehu faqtuluhu diye. Bu hadisen Bukhari'de gelen Ebu Davud, Tirmizi'de ve İmam Ahmed'de gelen. Näme diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem men beddele dinehu faqtuluhu. Kim İslam'dan son dinini täzelese diye onu öldürün diye. Men beddele kim beddele çalsta diye dinini faqtuluhu dessine diye. Fa tertib ve ta'qib. İslam'dan dönüp dinini täzeledi mi dessine öldürün diye. Fe in kana'l murtaddu cemaatan bu näme yan hadislerde ayetlerde gelen bir adam dinini aýtsa. Enne bizde bir cemaat gaýtdy, bir topor gaýtdy, yüzläp, müňläp gaýtdylar, näme etmeli? Fe in kana'l murtaddun enne yan murtadlar dininden dölenler bir cemaat bolsalar, bir topor bolsalar, lehum şawka. Özlerin bir güýçli bolsalar. Fe innahum yuqataluna bulan bargırlya. Bulara näme bir ayatdan bargırlya tövbe edip täzeden İslam'a girýänçeler. Tayyip sahabalar içinde bu amal edenmami? Biz näme görellämiz Kur'an, hadis, sahaba diýär. Bir topar adam şey depdir, öldürmene hakkımız barmy? Ba görelläň barmy? Ba kim? Rasulullah'ın birinci halifası Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu. Näme kema qatala Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu el-murteddin diye. Edir Rasulullah ölenden soň näme? Topor bolup Araplar dininden gaýtdylar. Bulan garşyna näme jihad eden Ebu Bekir radıyallahu anhu diye. Haçana uruş etýän olar bilen hatta akhza'ahum lil-islam. Ebu Bekir haçana uruşan bolsa olar bilen birem şo çäge çen uruşan. Ebu Bekir'in çägi näme olar bilen uruşy dine boyun bolýançalar täzeden. Birem bir cemaatdan uruş edemizler ýok ellerini aldylar biz näme tövbe etdik täzeden dine dönýär, İslam'a da dönýär diýdiler boldy. Birem uruş näme taşlaýar. Emma insan kız neçenne dönemek İslam'a diýdimi? İnsan neçenne garlýar. Ve qutila men qutila minhum ala riddetihi. Ve näme öldürülýär murtad diýilip ve taba men taba minhum tövbe eden näme tawaf qawl edilýär. Eýem tövbe eden adam näme beýem tövbe eden adamyň näme Allah bilen arasynda biz düşünbilmeýär. Tövbe etdimi eýem Allahyň tövbesyny kabul etdi. فقاتلهم صلى الله عليه فقاتلهم رضي الله عنه محققا بذلك قوله تعالى رسول الله Ebu Bekir radıyallahu anhu murtetlerle näme uruş etdi näme Allah Teala'nın buyruğunu muhakkikan yerine düşürmek için. Yani Allah'ın bir de näme buyruğu şeýle. Yani Allah Teala näme diýer diýdi. Yani ayetin başda näme okudyk Maide 54. Soňuna çen okalyn bu aýety. Soňuna çen näme diýär Allah Teala? Ya eyyuhellezine amenu ey iman edenler. Men yertedit minkum an dini. Kim içinizde biriňiz murtet bolup dininden dönse. Fesawfa ya'tillahu bi kavmin. Allah sizin gereğinize şeyde bir kavm getirir. Yuhibbuhum. Ve Allah olur söyer. Ve yuhibbune olur da Allah'ın söyerler. Olur ezilletin alil mu'minin. Öz mü'min musulman doğanlarına şeyde bir hoşuma yumuşak pes olurlar diye. Eizzetin alil kafirin. Kafirlerin üstüne näme ürsem olurlar diye. Bektararlar diye. Kafirleri. Yücahidune fi sebilillah. Özlerim näme Allah'ın yolunda cihad ederler. Ve la yakhafuna lawmata laim. Ve näme iğencinden, hayvatatının hayvatından çekinip durmadılar diye. Hakiki mümin Allah'dan korkup, näme kalbından bira bağlap, cihada gallimi, vallahi ona yam hiç kimden korkmak yoktur. Korkmana hakam yoğunlar musulmanlar. Ve la yakhafuna lawmata laim diye. Olur bismillah, Allahu ekber diye. Din gılcın firan sanlar näme iğencinden. Lawmata näme lawma iğenç. Laim iğenýän adam. İğencinin iğencinden
ya hayvat atanın hayvatından ya iyiliğinin gep gurrunundan çekinip korkup durmadılar diye. Allah'ın yoluna cihad ederler. Deydi mi? Allah Teala. Ebu Bekir'e ne etti? Cihad etti murtetliğin karşısında. Kâlel ulema, aslında ulemalar ne şu ayet iğnenle Ebu Bekir'e iğnenle yani. Aslında iğnenle de ne Ebu Bekir için iğnenle yani. Kâlel ulema, hâzihil âye nezelet fi Ebi Bekir'in ve ashâbihi. Varyan peygamber ölene oğamentek. Diri, şunu da ayet deyilini gelecekte Ebu Bekir bilen ne ashablarının arasında bir bolcuklat var da ayetiyle. Ulemalar Ebu Bekir radıyallahu anhu murtetlen karşısında cihad edenden sonra ne dediler? Hemmesi şu ayet şuna inandiler. Hâzihil âye nezelet fi Ebi Bekir'in Sıddık ve ashabihillezîne kâtelul murteddin. Ulemalar ne dediler? Şu ayet Ebu Bekir bilen ne ashabları bilen murtetlen karşısında ne cihad eden cihad etmekle için inen ayet dediler. لأنه يخبر تعالى عن المستقبل. Zaten Allah Teala şu ayette ne gelecekte olacak zaten haber verdi. Men yertedde minkum dedi. Ey iman edenler, gelecekte içinizde biriniz murtet bolsa dedi. Näme eyyam gelecekte içinizde biriniz murtet bolsa dedi. Eyyam berde gelecek zaman için alıyor. Fesevfe ye'tillah. Näme Allah Teala bir kavm getirir dedi. O gelen kimdi? Allahu bi Ebi Bekir. Allah Teala nam Ebu Bekir bilen ve ashablar bilen geldi. Olaram näme? Allah'ın yolunda murtetlen karşısında fekatelul murteddin. Näme murtetlen karşısında cihad ettiler. Emma ve in kana'l murteddu şahsan vahiden. Nibrat näme bir cemaat murtet bolanda hükmünü bildik. Ta İslam'a boyun bolayan şalar cihad etmelkeni. Emma yekece bir adam dininden gaydıptır. Murtet bolupdur. Näme etýär? فَاِنَّهُ يُؤْخَذُ وَيُسْتَتَبْ. O adam tutuluyor ve tövbe talep ettiriliyor. Sen bu ettiyanın bolana ot diye. Sen Müslüman adam. Şu edenlerin şu var senin dininden çıkardı diye. Sen tövbe kelimeni çevir. Kusul Allah Teala'dan İslam'a gir. Ve bu edenlerine de kaydıp dönme diye. فَاِنْتَ hakikatlarım neyme tövbe etti. Düşününü öyle eden yanlışına. Bollu Allah Teala bu tövbesini kabul etti. Ve illa tövbe etmedi. Yok ben şu edenimde kalacak deydi neyme. Kutile. Murtet deyip öldürülüye ekididen neyme it gömön yalaga deyip gömük kaydılıyor. Namaza mı yok, cınarı da yok, kepen, yuğu, hiçlat yok. وَلَيْسَ هُوَ مِثْلُ الْكَافِرِ الْأَصْلِي. Ödem neyme entek asli neyme Müslüman İslam'a girmedik kafir yalagam değil. Onunla erbet. Ama aslı İslam'a girmedik kafir Hristiyanın Yevreyden moda gıydına öylönüp boluyor. Damak çalsa iyip boluyor. Emma bulun damagam halal. Gıyız bolsa alıbam bolana. Muna hele yemmerip bolana. Şununuz mu? Liannel murted arafel haq. Näme için murted onuna mervet? Murted eyyam haqqı billi. Emma entek Yevrey Hristiyanlar bilmeli derecede haqqı bilen aklar. Şoň üçin näme öz poplarına, zatlarına ağladıp ýorlar özlerini. Emma bu murted kelimesini çevirdi. İslam'a girdi. Müslümanlar bilen ýaşady. Namaz okudy, hac etdi. Ve o bir sebepten dinden çıktı. Eyyam bu adam hakkı bilmesizlikten çıkanak da zayilik esasından, neciflik esasında dinden çıkıyor. Şoň üçin bu adamın bu dünyada yaşamana hakkı yok. Ve dakhala fi dinillah, adam dine girene bi ihtiyarihi ve taw'ihi. Öz ihtiyarı bilen taw'ihi meyletin girdi. Zorlap falan yok bunu. Öz ihtiyarı bilen meyletin öz İslam'a girdi. Ve İslam'da yaşadı, bir neçe ömrünü geçirdi. واعترف أن الإسلام هو الحق. Ödem hakik İslam näme İslam dini dedi. فإذا ارتد eyyem mundan sonra minne murtet bolsa bunun eden amal näme münasip? Näme men diye فهذا تلاعب منه بالدين. Eyyem bunun eden amali din bilen bir näme oynayan ýalak bolu diye. Din oynalayan zatta. Allah'ın dini oynanmana hiç çıkma berlena. لأنه عرف الحق ودخل فيه. Bu eyyem hakkı bildi, girdi. فَاِذَا ارْتَدَّ فَاِنَّهُ يُقْتَلْ. Bu eyyam murtet bolsa dinden çıktı öldürülüyor. Näme üçin? Akidanı goramak üçin. Eyyam bu adamın ziyanı şeyle İslam'a girmedik kafirinkinden elbet. Eyyam bu akide zaya bilýär. Oglanlar menem 50 ýyl musulman boldum. Menem musulman siz ýalap. Musulmanym diýdi. 50 ýyl ödüm. Hacam etdim, namazam okudum. Ýöne siz İslam'a ters düşünýäňiz. Namazın hakykati eýle, ýa İslam hakykati beýle diýip eyyam bu beýleki musulmanlara şübhe salyp bilýär. Akidan da aýlaly. Şoň üçin akide goralmak üçin, musulmandan imany goralmak üçin. Buňalyk eýämnäme kesellen, bu keselin eýämnäme köküne palturly, aýyrly. Ve hada min hifz zaruriyatil khams.
Eýem bunu öldürmeklikden ama İslamyň 5 sanaklaty goramakla kefillik geçdi diýdi İslam. İslamyň 5 gorayanlarynyň birinjisi näme? Awwaluha din. Birinji dini eýem bunu öldürmeklikden ama dini goramaklyk bar. Fela yutrakud dinu ul'ubatan limen yuslimu thumma yartak. Din niýleýän zat diýen ama ul'uba oýunjak edip goýulmaýar diýe. Bu musulman bolup ertirem näme ondan gaýtýan. Islegir iste çyk näme açyk kapylar ziyadady İslamda ýok. Şunumy? Açyk kapylar ziyadady ol İslamda däme demokratiýalar bizde obat ýok. Biziňki näme açyk kapylar gir. Girenden soň näme bundan çykmany sen hakyň ýok. Näme üçin? Bundan aňarda hak ýok. Bel yuqtalu himayeten lil aqidati min at-tala'ub. Belki de bul murtad adam öldürülýär. Näme üçin himaye edip, goralyp aqidany goramaklyk üçin. Näme oýun niýleýän zatlardan. Buňalyklary näme aqidany oýnatmak, din oýnatmaklyk bolmaýar. Tayyib. Ve minel murteddine men yuqtalu bidun istidabete. Bidun istitabetin. Akawir murtetler towu ettirilmesiz öldürülýär. Şunu. Bul eýam we men tagalladat riddetuhu. Bul eýam kime tawb ettirilmese murtetligi nejis suratda bolsa. Ve huwa men tagallal qat nejis suratda bolsa murtetligi. Bildiňe dinden näme dönmeklik bilen şäklenmekden näme dine söw, Allah söw, peýgambere söw, Kur'ana söw. Aýna musulmanlar eýleken, beýleken diýip näme ýöne bir suratda çykyp näme ýöne bir amal etmeklik bilen çykmady. Çykan soňam näme durmady be. Bul näme tawba etdirilýär bunu. Gönüldürli. Ele düşdi o gönüldürli. Fe innehu yuqtalu we la yustatab himayeten lid-din. Buňalyk näme nejis suratda dinden çykanlara näme çykybam näme diňe çykmak bilen çäklenmediler. Dini gaty kemsikçek boldy. Allah degdi, peýgambere degdi. Buňalyklarda näme din goralýar. Tawba etdirmesinden öldürülýär. Ve himayeten li awwal zaruriyat al-khams allati jaa al-islamu bihifziha. İslamyň birinji goramaklygy üçin gelen zady näme? İslam, din. Şonu goramaklygy üçin öldürülýär. Tayyib. Ve dirasatu ودراسة هذه النواقض مهمة جدا. شنامة إن نام عموم نتيجة الخاصة نام كيف جمنا جف ولياس أولم نام شو تيمان أورون مكلوك مهم كان مهم قط مهم دين بديان باطل أورون مكلوك نام حكمان كان شلون شن علماء لهم هم في صنفوا فيها مصنفات شو كتاب يذب مرتد باب النام يذمد عالم يو بخارى دولن مسلمة دولن أبو داود var Nesa'a var, Tirmizi var, İbn Majah var. 4 mezhep kitaplarını al, fıkh kitaplarını al. Babul murteddin, ya ahkamul murteddin. Şu babsiz kitap yok. Näme şu ulamalar ýazan, şu zat sen dinin goramak üçin gerek. Hem dine girilýän amallar bilen çykýan amallar bilmesen, nädip dinden çykanyň bilen. Şoň üçin ulamalar näme tawhid barada ýazdylar. Dine salýan amallar barada ýazdylar. İğrinden sen dinden çıkaryan amallarım näme ýazdylar. Sen şu amallary bilip saklanalsın ýalyp barmalsın ýalyp. Ve ja'alu laha makanan khassan fi kutubil fiqh. Ve olam hatta fıkh kitaplarına ayrati näme khas bir yer näme ölçek koydular. Bir näme sahifalar berdiler. Bab koydular şu babda. Ve huwa hukmul murted. Murtedin hükmü diýen näme mazmunyň aşagyna. Fi kullu kitabin min kutubil fiqh. Yani öňünden istenlik bir fıkh kitap çykdyň hukmany suratda näme yec'aluna kitaban. Şoň içinde bir aýratin bir kitap goýýarlar ady näme kitabu hukmul murted aw babu hukmul murted. Näme murtedin hukmy näme ýa-da näme murtedin hukmyny beýan etýän kitap diýip näme bir kitap bir näme bab goýdular. Fil mutawwalat ve fil mukhtasar. Yani giyin işlerin uzun yazılan kitaplar bolsun ya da näme muhtasarlar, gysgaça yazılan kitaplar bolsun. Tayyib, el-qalu vel murtad. Inde murtad kim bolýar? Murtad kim? Huwa allazi yakfuru ba'da islamihi. Musulman İslam'a girenden soň kafir bolan adama näme diýilýär? Murtad diýilen eken. Tayyib, murtadlyk inde diňe bir anan jazasynda bolup bilýärmi? Näme esasynda adam murtad bolup bilýär? Näme diýär? İmma li'tiqadin bi qalbihi. Yani bir adam kalbinde bir zat inanç kabul etýär, şu inancı üçin dinden çykýar. Olam bizim aslymyz adam däl, maymun diýip inanç kabul etdi. Dinden çykýar şol adam. Näme üçin? Eýem şol itiqadyň özü sen dinden çykarýar. Şu itiqadyň özünü eýem Qur'ana, hadise ýalňyş diýmeklik bar.
Kur'an hadisde doli näme adamın aslynyň näme Adam aleyhisselam dendigine adamın aslının toprakdandygyny. Emma sen gelip şu ıtkady aýyrýan da yo meniň aslym näme diýen maýmyn diýen. Sen dinden çykýan, murtet bolýan. Toba etmesen, Kur'an hadise gelmesen sen näme murtet bolýan, dinden çykýan. İslam hökümeti dik kaýym boldy näme senin başyň kakylýar. Ya da başga akidalar. Libo akidan kavlida şu öllerim näme kabul etýär. Doga dile geçsem. Çağırsan kıssanyňda yetişýär. Şu ıtkatlar kabul eder. Näme şu ıtkatlar seni dinden çıkarýar. Ya misal şu näme Türkmanyň asly Allah'ın yüzünün nurundan nip kabul et. Ya misal şu Muhammed peýgamberiň asly toprakda beýle adamdan kıyalak Muhammed peýgamberiň asly näme Allah'ın nurundanmış dip pikir et. Şu ıtkatlaryň hemmesi näme murted etýär, dinden çıkarýar. Ew şekkun yahsul lehu fi umuri'd-din. Ya da näme bir şekke şübhe düştü. Näme dinin käwir işlerini. Şu adam dinden çıkarýar. Misal üçin näme namaz farz mı ya farz mı ya domuz halal mı ya haram mı? Şübhe düştü. O namaz farzlyk gelipdir. Doğru değil mi? Sonra näme oňun gurrun eşdi namaz zariatka diýilen gurrun eşdiden bä. Men farz diýip görüp durmam bolan hakykatdan namaz diňe zariatka mı ya farzam däme kadip şübhe düştü. Öň domuz haram diýip iman gelip görene kan soň näme ak goýun diýen gurrun eşdi. Bä. Men domuza haram diýip görüp durmam bolan haramam dälmi qara diýip näme dinin käbir zatlaryna näme şek şübhe düştü. Şol adamyň şek şübhede gitýänçe murtet dinden çykýar. Ew fi'lin ya bir amal etse şol adam dinden çykýar. Iqtikatda adam näme bir dine ters inanjy kabul etmeklik bilen murtet bolup bilýär. Dine ters gelýän käbir amallary etmeklik bilen hem adam näme dinden çykyp murtet bolýar. Misal üçin ke en yesjude li gayrillah. Allah'dan gayra secde etse, taqdim edip. Şununmu? Gel bir adama secde et, ya bir gavra secde et, bir çöpe secde et, ya ejene secde et, ya bir söýýän heleýine secde et. Şununmu? Dinden çykýan murtet bolýan, Allah'dan başga hiç kime secde etmeklik bolýar. Ew yazbahu li gayrillah, Allah ya da Allah'dan gaýryň ýoluna damak çalsa biri, murtet bolýar, dinden çykýar. Ew yanzuru li gayrillah, ya da näme aýdylan janlyny Allah'ın ýolundan başgaň ýoluna berýär. Şununmu? Hassam otulsanama 5 kilo kökü Allah'ın yoluna diye muvahhid adam, Allah'ın birleyen adam. Tüssogum gaydık gelsenama bur koyun Allah'ın yoluna diye. Ama müşrik murtet bolsanama hassam otulsanama diye bir canlı plan evliyan şanına diye. Ya 5 kilo kökü nama plan evliyan şanına diye. Şu zatlar nama murtetliğe çıkarya, dinden çıkarya. Hada fi'lun men fa'alahu faqat irtadda. Yani qağdalan zatlar yani qıytgaça misal üstünde. Ama bundan başka da işler, kimse işler etsename diye faqat irtadda, murtet boli. Ev qavlin, edil şoň alaq näme? Adam anans bilen, fıgıl bilen murtet boluşýar. Dilinden bir söz diýse de murtet bolýar. Olam bi en yetekelleme bi sebbillahi taala. Allah sevse. Ev sebbir rasul ya peygambere sevse. Ew sebbe dinil İslam ya dine söwse edil şoň alam Allah degişli Allah'ın hükmüne degişli ya peygambere degişli ya dine degişli bir zada söwse üstünden gülse ya da näme üstünden gülýän bir degişme dip tutsa näme dinden çykýar. Allah Teala näme diýär Tawba surasının 65-nji ayetlerinde. Kul abillahi ve ayatihi ve rasulihi kuntum testehzi'un. Yani bir topar adamlar cihada barýan adamlar ödüm godamyň ötürü. Rasulullah bilen cihada varyalar, cihatta näme ýöne kastsız peýgamberin üstünden gülýärler. Onam oturan näme içinde biri siz eýär munafyk bol, murtet bolmaňyz. Allah'ın üstünden, Rasulunyň üstünden gülnermi? Men sizi peýgamber aýtjak diýip gelse eýär Rasulullah'ın ýanyna yetmäkem wahy gelipdir diýip düşündüm. Eýär Allah wahy aýdypdyr plan murtet boldy. Sen üstünden gülýär diýär. Şolan bir näme gelip peýgamberimiň näme jylawundan tutup ýalbardy diye ya Rasulullah. Ýöne näme saparyň kösenjini kesjek boldy. Ýol kesmeklik üçin öwara eden gurrumyz boldy diýende näme şul aýaty inip Allah Taala okudy ýaşalar. Kul abillahi we ayatihi we rasulihi kuntum testehzi'un. Ayt olur diye. Kul buyruk ayt Muhammed olur diye aleyhisselam. Inna Allah we onuň aýatlary we onuň peýgamberi size näme gülünýän zat boldymy diye. Kul abillahi ayt olur diye. Inna Allah
ve ayatihi ve onun ayetleri ve rasulihi ve onun peygamberi kuntum testehzi'un size gülmekli üçün näme zat boldum şu zatlar diye. La ta'tediru ayet olur diye. Ötünüş soramasınlar. Niyetimiz eyledi, yüreğimiz beyledi. Şunun niyetimizden garak ervetlik yoktu. La ta'tediru aslan ebeden inne ötünüş soramasınlar. Kat kefertum ba'de imanikum. Siz näme kafir boldunuz, murtet boldunuz, näme iman edenizden soň diye. Ferriddetu tekunu bil kavl. Ehl-i sünne vel cemaatın akidesinde näme? Adam bir söz diýem dinden çykyp bilýär we tekunu bil fi'l we bir iş etmekle näme? İş etmekle dinden çykýar we tekunu bil i'tiqad we islamat ters gelýän bir näme? Ananjy kabul etmekle näme dinden çykyp bilýär. Ve edil şoň alam we tekunu bil şek fi şey'in min umuri'd-din. Ve dine de istidatlan bir ýerine näme? Şek şübhelenmek bilen ikirjinlenmek bilen näme dinden çykyp bilýär. Misal şun kemen şekke fi vücubis salat bir namazyň wajipligine şeklense, ew şekke fi vücubis zekat ya zekat bermekligine şeklense, näme men gazan gariplara bermedim kamaý diýen. Farzmy garaýşy ya bir şeýle biz allamak üçin garipler tarapyndan bir ýasalan höküm garaýdy diýip şeklense, ew şekke fi tawhid ya tawhidde şeklenýär. Ve inne çinnenen men bir Allah ibadet etmedim kamaý. Bu butlara, bu gawrlar, öwliýalar, zatlara çağırsam Qıssanamda olur yıkılsam bolan okmu kam. Bir Allah ibadet etmeklik barada şeklenýär. Fe innehu yekfuru. Näme dinden çykýar şol adamlar. Ve şek näme? Yani ikirjinlenmeklik. Haýsy dogry, haýsy dogry däl. Şon ikradyň arasynda ikirjinlenmeklige şek diýilýär. Ve enwa'ir riddeti kesiratun. Umumy näme? Fanasan näme? Murtetlige çykarýan atlan görnüşken. Ýöne bu näme Şeyh rahimehullah zekara fi hadihi risaleti ehammaha ve a'zamaha. Yani o nidi, yani onun anarda yok deyip düşünme diye. Bu en esasi bir muhim köpçülüklüğün näme bolubilýänlerini getirdi diye. Emma sanasan kan murtetlige çykarýanmaslar. Ve illa fennevaqidu kesira, yani murtetlige çykarýan amallar kan. Fesatecidunaha fi kutubil fiqh fi babil hukmil murtet. Haz giňişleýin hemme köp görnüşlerine ulanasyn gelse diye näme fiqh kitaplarına dolan bar diye. Hukmul murtet bäbine okasaň diye onun başga da görnüşlerini aýdarlar diye. Ve hassatan weli Şeyh Abdullah ibn Muhammed, şu Şeyh Muhammed Abdülvehhab ogly bolan Abdullah. Şoň näme böyle ýazan bir aýratin bir ýazan kitaby var, El Kelimatun Nafi'a fil Mukaffiratil Waqi'a diye. Waqi' şu wagtda ummatumyzda näme mukaffirat dinden çykaran kafirlige ertýän zatlar barada näme peýdaly sözler diýen bir ýazan kitaby var. Şonu okasaň ve hiye matbu'adan çap edilen çapda ba. Onlar haz giňişleýin adylan ýa. Ad-Durar es-Seniyye diýip näme bir kitap ba. Saudiýan esas tawhid alimlarynyň hemme köp kitaplaryna jemlen bir näme ensiklopediýa Durar es-Seniyye diýip. Şoň içinde bir cüzi bölegi. طيب والآن لما فشل الجهل واشتد غربة الدين ظهر ناس من الذين يتسمون بالعلم ويقولون يولد يا شلا zamanımızda diye. والآن şu wagtda zamanımızda bir ağacı hakykati bize bildirjek bolýar-da. Olam näme feşel cehl. Şu wagtda zamanymyzda feşe ýaýratdy diye bir nadan, ilmsizlik ýaýratdy diye. Şeýle bol ilmsizlik ýaýratdy diye. Weştedde gurbatud-din we diniň näme bir gengligi gat erwet boldy diye. Gataldy diye, diniň gengligi gataldy diye. Yani öň dinni ýanat kafirliň içinde geng bolan islam din. Inne islamyň hökümleri musulmanyň içinde geng bolup başlady diye. Olam näme? Ilmsizligiň ýaýranlygyndan musulmanlar öz uýan dinlerini bilenaklar. Ibadet etmeli Allah'laryny tananaklar. Uymaly peýgamberlerini tananaklar. Şeýdi we näme diniň gengligi artdy diye. Şeýdi we näme zahara nas. Adamlar arasyndan bir şeýle bir sınıf adamlar çykdy diye. Näme yetesemmawna bilim. Özlerini alimlar diýip atlandylar. Bizem näme bilyasy. Diňe sen okaňa, bizem okadyk. Diňe sen kitap görmedin, bizem kitap gördük. Elhamdülillah diňe sen musulman, bizem musulman ol. Şey diýär näme bir topar alimler döretdi. Näme diýär şol alimler? La tukaffirun nas. Adamlara kafir diýmeň ol diýär. Yekfi ismul İslam. Bir adam özüne musulman diýip durqa boldy de ondan aňarda näme gerek sana diýär. Ay edipdir diýär. Özüne men boldy dinden çykjak diýen aga diýär. Däme? Ya bir näme bir ýalňyşlyk söýäpdir diýär. Boldy men näme Ýewrey, Hristiýan Allah'ın düşmanyny diýimi diýär.
Dilinden sapıptır, ya bir anans alıptır da bilmän, ya ediptir da diye. Sonra şoň özünden sen kim diýende musulman niýem boldy diye. Yeterlik däm şo sana diye. Näme şey yeterlik bolýar diye. Yekfi ennehu yekul ana muslim diye. Musulman diýdim boldy şoň bilen çäklen ya ondan aňyrda döwürjeleme diye. Walaw fa'ala ma fa'al näme edebersin işin bolmasyn diye. Walaw zabaha li gayrillah Allah'dan başka yoluna damak çalsa da. Walaw sabballahu ve rasuluhu Allah ve rasuluna söýse de degme diye. Musulman niýemi bollu diye. Şoň bilen çäklen diye. Ondan aňyrda gözellik barmy diye. Özüne Ýewreý diýene, Hristiýan diýene, zindiq diýene, mene musulman niýala diye. Bolluk alamdan işin bolmasyn diye. Walaw fa'ala ma fa'al ma dama annahu yaqul. Näme edebersin mi diýsen hem howa näme edebersin özüne musulman diýämi fela tukaffiru. Kafir diýme diye. Ve ala hada yedhulu fi at-tasammi bil islami al-batiniyyeti vel qaramita. Bulun beýdimekli bolan ne on İslam adyna şaýlara miriýe diye. Batiniler am yirip dur. Karamitalar am yirip dur. Batiniler kim munafıklar. Karamitalar am şu munafıklar. İşlerine küfürlerini gizler daşına İslam çıkaranlar. Şolara da sen kim diýsen. Şu İran'ın şaýlarına da sen kim diýsen Müslim diye. Suriýa duruzlarına, Nusayrilerine de sen kim diýsen Müslim diye. Şolara çenler näme kafir diýmem diýen. Ve yedhulu fihi al-quburiyun. Hatta gabr paralar am şoňa giriyor. Gabra çokunup hemme hajatlaryny şondan dilap berenler am näme Muslim özüne Muslim diye. Şoňa da hiç zat diýme. Gabra çokun ýanmadylarym diye. Ve yedhulu fihi ar-rawafid. Şaýlar hemmeten şoňa giriyor diye. Ve yedhulu fihi al-qadiyaniyye. Qadiyançylara musulmanmyşyn olan düşünjesinde. Qadiyanlar da näme şek yok kafirdigine. Peygamberimizden soň näme içinde Ahmed el-Qadiyani diýip bir çykdy. Başta özüne salyk diýdi. Soň özüne Mäti diýdi. Soň özüne peygamber diýdi. Şu aşaňa peygamber diýip örenler bar. Şolara da sen kim diýsen biz musulman diýär. Şolara da kafir diýmellermiş. ويدخل فيه كل من يدعي الإسلام. Umum olan nazarında kim özüne Müslim diýdim bolly Müslim. İşin bolmasyn galanlar bilen. يقولون لا تكفروا أحدا ولو فعل ما فعل أو اعتقد ما اعتقد. نام نام اعتقاد نام أننج قول شو أننج قول sen musulmana kafir diýme diýär. La tufarriqu beynel muslimin. Delillerim näme? Ene şu. Musulmanlar bölme. Ne deliller şu. La tufarriqu beynel muslimin. O näme üçin kafir diýmeli? Şu amalla kafirlige çykaran amallar etjene näme üçin kafir diýmeli? Siz musulmanyň agdyny alet diýmişiňiz. Musulmanlar bölýärmişiňiz diýär. Subhanallah. Nahnu la nufarriqu beynel muslimin. Biz haçan nebiyine kafir diýemezden musulmanlaryň arasyny bölemiz o. Biz aslan walakin haula'i leysu muslimin. Biz musulman däl adama kafir diýär. Ol musulman bölmekliklerden eýem ol adam musulman. Musulman däl bolan şunu biz kafir diýär. Liannahum lamma irtakabu nawaqid al-islam kharaju min al-islam. Olar haçanda nawaqid al-islam İslamyny bozýan zatlar etdimi eýem olan İslam bozuldy çykdylar İslamdan eýem musulman däl ol adamlar. Şoň üçin bir adam täret kılandan soň o soranyny eşitdim. Şunumy? Men allym diýse de sen täretli saýan ony. Bizem şoň halak musulman diýenem bolsa, dininden çykaran amalyny gördükmi eýem musulman diýemiz. Fe kelimatu la tufarriqu beynel muslimin kelimatu haqq ve muradun biha batilun. Emma musulmanlaryň arasyny bölmäň diýilen sözüň diňe şu sözüň öňüne sersen dogry söz diýär. Yani musulmanlaryň arasyny näme bölmeler, o gowy söz diýär. Ýöne olar bu sözüň aslynda näme batil isleýärler diýär. Bu sözüň aslynda näme kafira İslam'a saljak bolar, murtada İslam'a saljak bolýarlar. Edenni etjek, diýenni etjek, men näme diýeýin, näme edeýin, näme ananç kabul edeýin. Men bilen işin bolmasyn, men erkinlejek bolar. Şu sözüň aslynda o näme İslamyň agdy birligini aladysyny eden şu näme musulmanlaryň arasyny bölmäň diýen. Ol bu sözüň aslynda edenni etjek bolýar. Emma şunu musulmanlar itiqadyny goýup bilmese musulmanlaryň arasyny näme bölmeler diýen sözüni kanagat edip bilmese, ettirip bilmese musulmanlara, onda bu özü kafir boljak. Ondan özüni kafir diýdirese gelene. Dinle ýaşasam gelene. Hem muslim bolasy gelýär, hem näme dinle ýaşasy gelene. Indi näme etmeli bolýar bu? Owadan sözüň asyna girmeli, musulmanlaryň arasyny bölme. Owadan sözüň asyna giresi gelýär. Şoň üçin näme diýär? Musulmanlaryň arasyny bölmeler diýen söz hak diýär. Ýöne onuň isleýän zady batyl diýär. Olam
şu sözün aslında näme edenini etjek, Allah söwjek, araq içjek, zina etjek, şirk etjek. Düşündiňmi? لأن الصحابة رضي الله عنهم لما ارتد من ارتد من العرب بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم قاتلوهم. Bilen görellerimiz sahabalar bilen. Sahabalar näme etdiler? Rasulullah ölenden soň Araplar içinde kim murtet boldumy? Qataluhum. Jeng etdiler şolan garşyna, jihad etdiler. Şonda şolar jihad edenlerine ma qalu la tufarriqu beynel muslimin. Biri beýlekisine näme? Musulmanlar arasyny bölmäň diýmediler. Näme üçin? Sebäp diýsek li'annahu leysu muslimin. Sebäp Peygamberimiz ölenden soň murtet bolan Araplar, olar ya musulman näliler. Ma damu ala ridde. Murtetliginden gaýdan atmış ol adam murtet. Näme kafir. Ve hâzâ eşeddu min enneke tahkumu li kafirin bil İslam diye. Ve hâzâ eşed min enneke tahkumu li kafirin bil İslam diye. Bunun näme? Ervet diye näme bir musulmana kafira İslam diýende näme ervet diye. Ýanky diýen sözüň näme? Musulmanlar bölmäň, eýtmäň diýen sözüň näme? Bir kafira muslim diýen näme? Muslim diýeniňde näme ervet diye. Aslında bu bir kafira näme? Kafir diýmesizligiň özüne murtetligiň bäri. Ve sayati anna min ar-riddati men lam yukaffir al-kafira aw shakka fi kufrihi. فهذه المسألة وهي من لم يكفر الكافر أو شك في كفره فهو كافر مثله دي. Yani gelecek bäpde gelýär de kafira kafir diýmesen, ya kafirin kafirligine şeklensen, şoň ödem edil şoň alyp kafir bolýar. Ýan kysyanky diýen gurruň diýe şonny nämerbet diýe. Ýan bu sözüň aşagynda näme? Rafizi, batyny, qaramita, qadiyani hemme dünýäde kafirin neji sorty bolsa salyp bolýan sözüň aşagyna. Bular näme diýerler? Siz musulmana kafir diýen şäňiz diýe. Gidin dänim näme we haula'i yaqulun. Inna bular näme diýerler? La tukaffiru ahadan. Yani hiç bir musulmana kafir diýme. Walaw fa'ala ma fa'ala. Näme esse edibersin diýe. Ýene sen ýekece bir zat näzeret diýe. Madam ennehu yaqul la ilaha illallah. La ilaha illallah diýämi bollu diýer. Şon söýlen näme? Sen çäklen diýe. La ilaha illallah diýdim musulmanny. Näme diýse diýsin kafir diýme diýe. Siz beýle näme gaýratyňyz bar bolsa diýe entum wajihul malahidati. Gidin onu aslan mulhitlerle dawa edin diýe. Beýle gaýratyň bolsa, gujuryň bolsa çydamaýan bolsan, gitde mulhitlerle dawa et diýe. Mulhitler garşyna jihad et diýe. Mulhit kim ateistler? Aslan Allah'a inanmaýanlar. Düýünden Allah'a inanmaýanlar bar diýe. Şunuň sen Allah'a inanmaýanlar waka olara zat diýmenni La ilahe illallah diyenlere kafir diyen. وَاتْرُكُوا هَؤُلَاءِ الَّذِينَ يَدَّعُونَ الْإِسْلَامِ. Emma men musulman diyenler koydu ya, oları gününe koy, oları değme diyen molyalar. Gitti näme? Ateistlere, komünistlere, şolun karşısına cihad etti ya. Odan söz bular. نَقُولُ لَهُمْ biz näme diyas bulara? هَؤُلَاءِ أَخْطَرُ مِنَ الْمَلَاحِدَةِ. Bizim kafir diyenlerimiz ateistlerden emervet diye. Näme üçin? Ateist kaçanla öğreni ateist diyene şu Allah'ın dini diyene. Şunun komünist kaçanla öğreni komünistliğine çağıranla şu Allah'ın Kur'an'ın ne var? Peygamberin näme sünnetinin ne var? İslam dininin ne var? Ashablar näme Ebu Bekir, Ömer, Osman şu komünizme çağırıptır diyenekler. Bu Lenin'in, Stalin'in ideyesi diyeler. Emma bular olardan erbet. Şunun mu? Şirket diyeler. O şu Allah'ın dini diyeler. Şunun mu? Sünnete düşmançılık etdiler ve ölüm şu peygamberin dini diýerler. Haýsynyň kerbet bolýar. Ýankylankı erbet bolýar. Şununmy? Şoň üçin näme naqulu lahum? La ilaha illallah diýip näme edibersin? Näme musulmana kafir diýme, musulmana kafir diýme de gitdi. Aslan Allah'ın men ateistlen garşysyna näme jihad etdiýenlere näme diýer? Biz iň erbet kafira garşy jihad etdiýär. Yani olam küfrü näme? Ateistin kıdan erbet. Näme üçin? لأن الملاحدة مدعوا الإسلام ولا ادعوا أن الذي هم عليه إسلام. أصلا أتيست öğrene men musulman nimedi. Ve şu menin götürýän akidam İslam'ın akidesi diýmedi. Şununmy? Emma haula, emma ol murted müşrikler näme? Feyahda'un en-nas, adamlar oýnaýarlar. Musulman sadalar oýnaýarlar. Wallahi şeýit diýerler. Sada musulmanları alýarlar. Nädip? Owdan sakal goýberýärler.
owadan sellege ýalar, owadan tesbal ýalar ellerine. Kur'an alan bolýar, mol näme muhteser diýen bolýar, sofallayar diýen bolýar. Näme saada adamlar alýar, we yed'una an ve yed'una anna al-kufra huwa al-islam. Feyahda'un alýar adamlar, feyahda'un an-nas. Emma ol murtet müşrikler näme? Olan hatary mulhitlan qydan, ateistlan qydan erbet. Näme üçin olar adamlar Allah we dawa etýärler küfürlerini islam diýip. Öz kafirliklaryny islam edip gorkodýarlar. Şey dip näme? İslamy isleýän adama da küfür berýärler. Tawhidi isleýän adama şirk berýärler. Sünnet isleýäne bidgat berýärler. Fahaula ana şeytyanlar näme? Eşeddu minel melahide. Ateistlerden emerbet. Ferriddetu eşeddu minel ilhad. Olanlar bilip koyun şonu. Yani musulman bolsaň murtet bolmakluk näme? Mulhitlikden erbet, ateistlikden erbet. Şunu. Vel iyadu billah. Allah näme? Hemme medgorasın. İlhadlikden, riddetlikden. Feyejibu en na'rife mawqifana min hadihi al-umuri ve numeyyizaha ve netebeyyanaha. Şoň üçin wajib bolýar bize näme? Öz durumumuzu bilmeli, şu zatlar barada. Ateistin karşısında näil durmaly, murtedin karşısında näil durmaly. Şunun her bir zatda muslimin öz durumu bolmaly. Sünnette näil durmaly, bidgatın karşısında näil durmaly, murtedin karşısında näil durmaly. Ve näme murtetligi, näme ateistlikden, bidgaty sünnetten, näme tapawutlanıp bilmeli. Ve netenebbeha ve ünsörmeli, duymaly şu zatlar bir. لأننا الآن في تعمية. Sebäpden biz şu wagt näil zamanna ýaşaýarys? Ta'miye zamanatynda, kör edilýän zamanatynda. Musulmanlar şu wagt näme hakykatdan kör etjek bolýarlar. Telewizor usulen, radio usulen, temli tana dagalyk murtet, müşrik ahundan usulen näme? Musulmanlaryň gözünden hak näme kör etjek bolýar, hakar etjek bolýarlar. Küfrü islam edip gorkodýarlar. Bidgaty sünnet edip gorkodýarlar. Tawhidi näme? Şirk edip gorkodýarlar. Fe hunaka nasun, şoň şu zamana şeýle bir adamlar bar, yuellifun, ýazýarlar, kitaplar ýazýarlar, yuellifuna we yektubun, kitaplar ýazýarlar. Ve yentaqidun, we näme tawhide çağırýan adamlar tanqidlaýarlar. Ana olar Wahhabimiş, olar peýgamber söýeni okmuş, olar sünnetin düşmanymış. Hakyky islama, tawhide, Rasulullah'ın dinine çağırýan adamlaram tanqid etýär, lekçeler berýärler. Näme üçin? Musulmanlaryň gözüni hakykatdan kör etjek bolýarlar. Wa azram näme hemmesem şu awadanca lozungyň näme söýüň aşagyna jemlenýärler. La tukaffirul muslimin. Yani musulmanlara kafir diýmem. Musulmanlara kafir diýmem. Ona sada musliman näme hakykatdan ey bular musulmana kafir diýen pikir etýär. Wa naqul biz bulara näme diýäs? Nahnu nukaffiru men kharaja islam. Kharaja anil islam. Biz näme islamdan çykan adama kafir diýär. Emma al-muslimu fela yejuzu tekfiru. Emma bizem diýäs musulmana kafir diýmek bolar. Delilsiz musulmana kafir diýenin özü kafir. Emma biz muslime kafir diýemek. Hatta dinden çykan murtet kafire kafir diýär. Enne şu zatlara düşünen bolsak näme diýär? El-awwal. Şu dinden çykarýan zatlaryň birinjisi näme? Eş-şirku fi ibadetillahi taala. Birinji musulmany dinden çykarýan zat näme? Eş-şirku fi ibadetillahi taala. Allah ibadet edende näme? Şirk etmeklik, ikilik etmeklik. Yani şirkem iki suratly bolýar. Ýara Allah ibadet edişiň ýalyk, ýene bir zatlara ibadet etmeklik ya da Allah bilen bilelikde bir zata ibadet etmeklik. Bir näme? Allah ibadet, Allah'ın çağırışarak diňe ölüýün çağırýar. Ewliýalar, pirler ýetişiň, ya gawry çağırýar. Biren biletde Allah we plan ýetişiň diýär. Birinjisi näme? Birinji naqiz näme kendinden çykaran şirk ve şirkem inşallah gelecek tapaklarlar. Wallahu Teala a'la ve a'lam.